Ine, jadugerlik edip milletiň arasyny bozup ýören bolsa, hamana biri barýa, palanyýa bahylçylygyň üstünden, kinäň üstünden, agzalalygyň üstünden, hasadat, içigaralygyň üstünden, sen bir doga ber, näçe alsaň al, Oňam şu tarap bir dargasa bolýa diýilýän kep. Ikiside ulakan haram iş, ulakan bir dargama iş, Hudaýyň länetiniň etegindäki adamlarda. Çykarýan puly-da haram, berilýän pul-da haram, ikisi-de ýöne jähennem satyn alyp duran adamda. Dört mezhebiň dörtüsinde-de şeýle-de. Eger aýtsam maňa jyllar habar berýär aýandadan bilýän diýse. Hudaý Taala Kurany Kerimde aýdýar, Wa ma ýenbagî lehum wa ma ýestati'un innehum anis-sem'i lema'zulun. Sure-i Şuara ahyrky aýalar on dokuzynjy parada. Jynlar hiç wagtda göňe gidip aýandadäki habary eşitmeýärler diýýär. Hudaý şuny gaty aýdýar-da. Innehum anis-sem'i lema'zulun. Perişdeleň gürrüňini we asmanlardaky gürrüňi eşidip başarmaýarlar diýýär. Oňam çyn, ýalan bir towar gürrüňleri mizinne bilen oklaýarlar öz adamsyna, şo porhan, ulukan haram iş edýän adamlara. Oňam o-da ýalan, çyn garyşdyryp aýdýar, palanyňky dogry çykda, dogry çykdy. Aýendeden bilýän bolsa bar-da şoňa, men ýene ýarym saatdan näme bolýan diý-da. Men nime, özüň näme bolýaň diý ýene ýarym sagatdan. Eger ýarym sagat bäş dagy, bäş dagy ýene bir saniýeden özüniň näme bolýadygyny bilse, hiç başarmaz. Ýöne bir ulakarrak milletden tejribesi bilen ýa bir towar bir hokgalygy bilen seň agzyňdan kes çekip aýdyp oty. Bar şoň jyny barmyşdyk, kafir jynyna ýanynda barmyşdyk, şoňa habar berýänmişdik-da. Emma aýandadan habar berýän men diýýän bolsa. Ha sen ýene bäş dagydan näme bolýaň diý. Näme bi dünýäň içindäki gyzyl-kümüşleri ýerden ýygnaňak diý, näme sen gezipbäň horlap, halkyň milletiň puluny sorupbäň horlapbäň diýip aýtda. Ymtahan etde bar ýanyna. Meň nämäm ogurlandy diý, kim aldy şony diý. Seň öýüň ileri düýbünde seň daýzaň barmyşdyk, seň öýüň düýbünde bir gellejeň barmyşdyk, ozal şoň kefinden biraz ogurlap şony aýdy diý. Ady näme diý, men baryp aljak şondan diý. Näçe mysgal gyzyl diý. Hiç zady bilmez. Ol oturan, ol bernamada şu zereňligiň üstüne gurlan zat ahym. Hokgaň üstüne gurlan zat. Allaň adyny çagyrda bar, bir wagt bir ýyldyz bilýän, näme etýän diýen adam biriniň öýüne barypdyr-da. Oňam sallançakda bir çaga ýatanmyş. Oňam ýaňky ýaly aýdýan adamyň biri kärräk öýüň eýesinden pul aljak bolup, Sallançakdaky erkek oglany görýäňmi diýipdir. He o näme diýipdir? Bu oglan diýipdir, he bir alym boljakdyr diýipdir. Bu oglan he bir ulukan adam boljak, danyşment boljakdyr diýipdir. Atasyna dagy zähmetkeş boljak, näme boljak diýip gürrüň etip barýarka, öý eýesi aýdypdyr, Haý dur diýipdir, sallançak ýatan gyz oglan ha bu diýipdir, sen erkek oglan diýip aýdyp durň diýipdir. Bilýän zady bolmaz. Ýöne mizenni bilen halkyň puluny aljak bolup aýdypdyr, Dur how sen näme diýip barýaň diýipdir, ol-a gyz oglan oň içindäki ýatan diýipdir. Men gyzym ol-a diýipdir. Ine, hak gürrüňler daşylar. Ýöne biz näme etmeli? Eý jemagatlar, hak şerigatda bükgülli we gümmer-ýammarly gürrüň ýok, hak jogabyny aýdyp bereýin. Kana sallallahu aleýhi we sellem ýeteawwezu min aýnil janni we min aýnil insi, felemma nezelet suratul muawwezeteýn ahaza bihima we tereke ma siwa zalik, rawahu Tirmiziýu we Nisai. Pygambarymyz hemişe Hudaýa jynyň gözünden, adamyň gözünden meni saklawör diýip düregeý derman dogalary Alladan dileýänmiş. Jynyň gözünden, adamyň gözünden meni sakla diýip. Tä haçana çeli, tä Kul-auzu birabbil felak bilen Kul-auzu birabbin-nas nazil bolupdyr, Allaha inip, Resulullaha inipdir. Allah inderipdir Kul-auzu birabbil felak, Kul-auzu birabbin-nas. Oňam pygambarymyz näme etipdir? Hemme dogalaryny goýupdyr. Ondan beýläk fakat Kul auzu birabbil falak men Kul auzu birabbin nas okaýarmyşdyk. Kul auzu birabbil falakda min şerri ma halak, min şerri gasikin, min şerrin neffathati. Manasy şu, şerri, şer diýdigi şer diýdigi. Neffathati fil ukat, düwün düwün edip jaduger ýetýän heleýleň şerrinden sakla diýdigi. Şerrin neffathatiň manasy şu ha. Neffathat diýdigi jaduger heleý diýdigi. Fil ukat, düwün düwüp seni jadygär ýetjek bolýa, Hudaýa şoň şerinden sakla diýdi. Min şerri hasid, hasudyň şerini sakla. Min şerril weswasil hannas, şo ikisini okyýamyş. Ertir bilen üç gezek okysaň, agşam üç gezek okysaň şerden aman bolarsyň diýipdir. Teberrik üç-dört hadys okyýaýyn. Pygambarymyz Kul auzu birabbil falak, kul auzu birabbin nas inenden soň pakat şo ikisini okyýamyş. Başga dogalaryny goýupdyr. Hudaýa jynynyň şerinden sakla, adamlaň şerinden sakla, o dogalary okyp ýörmeýämiş. Arabysyny okysam gijä galjak, terjimesini aýdaýyn. Enemiz hezreti Aişe aýdýar, Aişe Siddyka razyýallahu anha. Pygamberimiz düşege gelende, güne agşam mübärek elini üýşürip, tüf edip dem urup, üç kulhuwalla, bir kulhuwalla, bir falak, bir näs okaýardy, deslap ýüzüne, o hem kellesine, o hem mübärek jesedi, mübärek bedeniniň ög tarap hemme ýerine, soňram arkasyna çekerdi diýýär. Ýef'alu zälike selâse merrat keza fi sahihil Buhari. Üç gezek şony ederdi diýýär. Ulamalar aýdýar, bir gezek Kulhuwalla, bir gezek Falak, bir gezek Näs okyp bedeniňe dem ursaň, sünnetiň bitýär diýýär. Üç okysaň baryndan gowy diýýär. Ýogsa bir gezekde ýadaw ukyň tutupdyr ýa başga dogalaň känmiş, bir gezek Kulhuwalla, bir gezek Falak, bir gezek Näs okypda dem urup bedeniňe çekseň sünnetiň bitdi diýýär. Ine Pygambarymyz şolar okyýarmyş, hemme şerden meni sakla diýdi. Üçülenji hadys şerif. An Ukbe. Beýna ana asiru ma'a Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem gaşyetna rihun we zulmetun şedide. Bir wagt pygamberimiz bilen barýardyk diýe heý bir çölden garaňkydy. Gaty ýel ösdi. Dym gara. Gorkuzýar-da gara bolsa, garaňky bolsa, ýelli össe, ýagyn ýagjak bolsa, özi çölde bolsa, jyndan, ynsdan, heýwandan, her zatdan. Şonda Pygamberimiz Kul auzu birabbil felak, kul auzu birabbin nas okymana başlady. Resulullah jan şonda ýa düýe ýa atyň üstündemişdi. Okyp bolakana maňa aýtdy, Eý Ukba diýdi, men şonda ýanyndadym diýýär Ukba diýen adam. Kul auzu birabbil felak, kul auzu birabbin nas okýaga, Eý Ukba diýipdir. Her kim her ýere güýçli doga okysyn, şu kynçylykda diýipdir. Hiç doga Kul auzu birabbil felak bilen kul auzu birabbin nase ýetmez diýipdir. Om ertir namaz bolupdyr-da. Äwwelki rekede Alhamdan soň Kul auzu birabbil felak okypdyr. Ikilenji reketde-de Alham bilen Kul auzu birabbin nas okypdyr-da Pygamberimiz. Gördüňmi okma diýipdir. Namaza-da şuny goşdum diýipdir. Ertir namaza seferde şony goşupdyr-da. Äwwelki rekede Alhamdan soň Kul auzu birabbil felak goşupdyr. Ertir namazyň parzyna-ha seferde şo tada. Ikilenji rekedine Alham bilen Kul auzu birabbin nas goşupdyr. Gördüňmi okma diýipdir. Ýagny nagadar fazylatly ertir namaza uzak goşulýar-da ýogsa. Ondan üçin bir tor ulamalar aýtýar, seferde howlukmaçrak bolsaň, Kul auzu birabbil felak, kul auzu birabbin nas Resulullahyň sünnetidir diýýär. Parz namaza goş diýýär.